Hemmeňize salam dostlar, goýma daýlaňyz, zanyňyz sagmy, tamam onu kawşap bersiňizmi dostlar? Ilki bilen bugünkü temamyzyň näme bardygyny aýtdan, elbetde bugünkü temamyz Polşa döwletinden Amerika nädip gitmeli, nähillek ýagdaýlarda gitmeli. Şol barada men video çekýäryn, ine görüşüňizi ýalaky. Men özüm Amerika gitmek üçin bärde viza görüşmäge girip çykdym. Inni men viza aldymmy, almadymmy, onu belki videoň soňunda aýdaryn, ýa-da bolmasa ortadan bilemok, häzir onu aýtjakmyn. Bulam size sürpriz bolsun. Şonuň üçin egerde siz hakykatdan hem Amerika gitmek isleýän bolsaňyz, onda ýanyňyza çaýyňyzy alýaňyz, süýç kökaňyzy alýaňyz, ünsüje men diňleseňiz, menem size gowja zatlar aýdyp berjek öz başymdan geçiren zatlarmy we belki bu video siziň üçin peýdaly bolup biler. Şoň üçin onda näme? Ilki bilen öz başımdan geçiren zatlardan başlayacak birinci oturup näme etdim ve elimdäki görýän kagızlaryňyz bolsa hemmesi öz düzeden dokumentlerim. Okay? Ve inni haçan girdiň diýip sorajak bolsaňyz, men Amerikaň viza görüşmesine 24.06.2022-nji ýylda girdim ve şol aralyk şol wagtlarda, yani şu wagtlarda nähillek soraglar soralýar, näme bolýar, şo zatlar barada. Inni tema başlamadymdan öňürti bilşiňiz ýalaky, men bir video çekýän bolsam, hemme zat öz bolşy ýalag aýtdan, on ýalaky näme ýok, onça bunça zat men o Türkler diýär abartyp diýerler, men ulantyp aýtman halamok, näme bolsa men aýdýan we men bu diýen töleglerimi, zatlarymı özüňiz arkaň internetden görüp bilersiňiz nire näme çykýandy. Indi näme boldy? Başlaýasynda bärde bir dostum bardy, Polşa döwletinde. Oňa diýdim ki, "Daway Polşa gideli, Polşa gideli." We Polşa gideli, Polşa geldi. Amerika gideliydik oňalay. Bolýa Amerika gidýäs, daway. Bärde bir sanaky agentство bardy. Agentstowa gitdik dostum bilen. Otak bardyk. Dostum aýtdy, "Ay ýok" diýdi, "Meni ştaýdan tapşyrjak" diýdi. Paşty o agentstwodan dostumdan alan puly $2000 aldy. $2000 diýen, ýene aşanca $2000 aldy. Ondan sonra ýok, biz eýtýäs, hemme zat netýäs. Bu $2000 näme üçin aldy? Näme üçin aldy? Student, yani dil kursuna dik gitjek diýdi men dostum. Şoň üçin ana $2000 aldy. Hemme dokumentleriniz taýýat, ýok, ine sen ýagdaýyňa meni goken, eýleken, beýleken sen vizany alarsyň zat edersiň. Ýa motak baranna vizany alan ýaly edip gepletdi. Ay bolýa, sen girip çyk diýdim. Dostum girdi çykdy. Şeýle bir zat hem bar. Ýanynda da inni karta babytaň bolsa, eýleden gep gurrunlar eşitýänna, karta babytaň bolsa, ýok, ýaman Amerika vizasyny almak aňsat eken ýala. 3 ýyllyk karta babytasy bardy. Dostum alyp bilmedi vizany we item gitdi, ýüpem gitdi diýilýärki, $2000 pulum gitdi. Ana bir bärde bolan hikaýalaryň biri. Men näme etdim? Bärde sag bolsun, Polşada, Amerikada ýaşap gelen bir dostum bardy, oňa haýyş etdim, şunýalyk diýdim. Olam aýtdy, "Okey" diýdi. "Çözeriz problema däldi." Gitdim ýanyna, bir çyşa piwa Malaýadan gitdik. Şo taýda aýşedip näme daway toy etýäs, daway dollar al, eýdel zat bilen reskeleme diýip şo taýda azajyk piwany içinden dollardyk. Inni näme etdik, durna dokumentlere teredip otyrum. Aýdyp berjädir size. Elimde näme dokumentler barlaryny görkezýän. Bula näme şeýle görkezýän. Amerikaň nämesi? Confirmation ýokulýarmy? Men ingilisçe de mokawlama. Confirmation. Ine şo zadyna men haçan ýerjegem maglumatlam zatlanma bärde. Ine şo zat. Yani bunu Amerikaň nämede giren her kim bilýändir bu zady. Şonuň üçin men internetde Türkmen Cover Consulting'lar zatlarım paylaşýarlar da danışma. Yok, Amerika gitjäs, ine eýdik gittik, gittik, yok çözýäs, eýtjäs, beýtjäs, meselede ofisa gelay. Hemmes boş gurrun olanlar. Men saýdaýyn, %95% boş gurrun. Yani boş gurrun diýmegim şul. Elbetde özler gidipdirler, belki green card bilen gidenler, work and travel bilen gidenler, eýdik gidenler, beýdik gidenler, boş gurrun diýme sebäbim şul. Hiççilek ýagdaýda men şoňa göz ýetirdim. Amerikaň vizasyny
Liboy danışmanlığa gideyin siz, Liboy konsaltıya gideyin, olan elinäki zatda, şo taýda oturan pasolun, afserin elinäki zat, vize görüşmäge girýäňe, şoň keypine bagly bir zat eken men şoňa göz ýetirdim. Ýani kim näme dokument alsaňyz alaýyn, şol istese berýär, istemese berenok. Şoň üçin ýok eýdik gitýäs, beýdik gitýäs, biz çözýäs, eýtýäs, beýtýäs. Hemmesi yalan, dostlar. Hemmesi yalan. Bu iň gerekli kagazdan biri, bunam görkezjek. Bunu bilýänsiňiz hemmäňiz F1 formy hökmani suratdaşy bolmaly. Yani hemme maglumatlaryň şu taýda ýazýar. Ondan soňra häzir men hemme çykdyjylamy, nira näme töledim, hemme çykdyjylamy görkezjek size. Yani hemme zadymy. Inhe bul meniň şu taýda sakal görkezýän. Türkiýedäki en para hasabım. Men en para hasabımda näçe ming dollar görkezdim? 15.520 dollar pul görkezdim men. En para hasabımda. Näme üçin men bunu görkezdim? Indi diýjeksiňiz ki, men 15.000 dollarla pulum ýok, pelwan diýjeksiňiz. Oňam nemesini aýdyp bereýin, nähillek goýulşyny aýdyp bereýin. Meselem, Türk pul transfer edýänler wadyr. Feodal tanşlaňyz wadyr. Öz bir tanış bilşeňiz zatlaňyz bar bolsa şolar diýjekdiň, haýyş etjekdiň. Gün 5.000 barýaňyz, öz hasaňyza ýatyrtýaňyz, eliňizde şunýalaky dekont kagaz alýaňyz, bolly. Hasaňymda 15.000 dollar teň pulum bar. Başga zat kökmanna. Soň gün 5.000 soňum pul ýygyny alýaňyz, bolly. Problem ýok. Hiççilek ýa-da. Inni men şeýle görkezýän, bu men Amerikadan alan priglešenýam. Men muny online bir ýagdaýda aldym. Hiç kime pulum tölemedik, hiç kime hiç tat etmedik. Online ýagdaýda aldyk. Bunu Valencia College diýä Orlando'da ýalňyşmasam Orlando şonu bilýän. Ine bunu almak üçin näme etmeli? Okusaňa diýär ki, pelwan sen bizim okumuzdan 3 aýlyk, 6 aýlyk, 1 ýyllyk kurslar üçin aljak bolýarsa, olar hem diýär ki, sen ýa şul döwürler arasynda diýär okap bilmäne diýär mümkinçiligiň barmy diýär. Daway diýär sen ýa bank hesabyny görkezdiýär. Şoň üçin ilki bilen şunu bankyňyzda ýatyrýaňyz, soň muny kollejden aljak wagtyňyz. Şunu online bir ýagdaýda görkezýäňiz, şo taýy sistema goýýaňyz, ondan sonra bularam sen puluny görýärler-de, okey, mun nemesi bar eken, pulu bar eken ýerlerde gidýetewir 5 gün iş gününde ýa-da bolmasa maksimum 7 gün iş gününe şoň içinde gelýär. Menkä 7 gün iş günü hem dowam etmedi. Resk aldım. Ine şunýalaky kagaz geldi. Inni men kagazym geldi zat etdim. Ondan sonra näme etdim? Gelenden sonra anketa doldurdyk. Ol anketa nähilleki, meselem, ýaman köp wagtyň alýan eken, iň halymy gerem şo taý meňle bir bilem 2 saat ýala oturanlar, sen öýlenenmi, öýlenmedikmi, adyň, familiýaň Türkmenistanda nerede ýaşaň, aňyry kaýsy koýdyp barýaň, oňa goşuldykmy, muňa goşuldykmy, bir sanaky şo anketa we ýöne şol anketa gaty näme anketa gerekli anketalaryň biri ekeni. Yani sen şol anketaňy bilemok, aýtmyşlar nära özüme menem bu işte tejribeli däl gidip görmedim ýöne YouTube'dan eýleden beýleden ýa ondan sonra edemde. Hani ýyllar soňradam şu anketada görkezän zatlaň çykýan ekeni. Garal şu anketany doldurdyk. Anketany dolduranymdan sonra inni bu priglešenýany men näçe alan aýtman geçdim. Inni bu priglešenýany men neme 250 dollar depozit görkezdim. Hawa 250 dollar depozit görkezdim. Yani şol 250 dollary men öz okuwyň hasabyna töledim men. Şol priglešenýany almak üçin ilk başta 250 dollar töleýän. Inni bir garaşmat depteriňi, ruçkaňy bilen ýazyp goýun 250 dollary. Ondan sonra 250 dollardan sonra şunýalaky bir tölek etdim men. Student and Change Visitor Program Service diye payment confirmation diye ine şu tölegi etdim men. Ne görşüňiz ýalaky i900 payment confirmation diye. Ne bulam men şu tölenligim baradaky hatym ne berdi de men şunam ýakynat görkezäň 350 dollar töledim. 350 dollar. Ne ştaýda görünýänler. Bolýa 350 dollar hem ýazdyňyzmy? Bilemok, bu tölegem näme töleg diýdiler? Şol
Amerikan bir zat tölega diýerler. Ýani hökmani suratda şu tölegiň bolmasa bolany hökmani suratda töläýmeli eken munam. Okeymi? Inni o tölegimi etdim. Hemme zat okey. Inni bärde ýene bir sanaky men burada görkezjek. Ine şu taýda DC F1 diýämi bilemok şuň üçin töläýdim öýtdim men şonu ýalňyşmasam. Yeniden bir sanaky girme üçün $160 tölemeli. $160 bir töleyen, $160 töläningden soňradam gönmen sen arkaýyn randewu alýan, posostwa gidýän. Ýagny men näçe töledim? 250 töledim. Ondan soňra 350 töledim. 250 oşmak 350 näçe bolýar? 600 bolýar dogry dämi? 160 bir töledim. Ýagny $760 çykdy jetdim men. Diňe şu dokumentler üçin ýagny $760 çykdy çykýa. Kim size gidip o taýdan bu taýdan $2000, $3000, $4000 ýok $5-6 eýtýäs dil kursuny. Egerde dil kursuna gitmek isleýän bolsaňyz edilmeň özüme $760 çykdy. Başga çykdyjylaram bar. Häzir men o çykdyjylaryň üstüne geljek. Ýöne o çykdyjylar senin dokumentasiýa çykdyjylaryňda o çykdyjylar öz çykdyjylaryň yani şeýle eýläbeýle git gel çykdyjylaryň ma. Inni men 6-njy aýyň 24-üne vize görüşmäge gittim. Men kartapabitam da bar hemme zadym amma bundan gittim Krakow'a gittim. Krakow'da girdim men. Bundan bardım. Red verdiler, atkaz verdiler, maňa vize bermediler. Men tagam gitsem geljekdim la, ýa-da men çaga bir 3 aýlyk gitjekdim ho. Ýöne şonam maňa köp berdiler de bermediler maňa la. Barlay bermeseler, bermesinler. Inni viza girmek isleýänler başga döwletlerden Polşa, Amerika ýok Polşada viza almak aňsat. Men Polşadan barlak görjek diýýänler. Bawsa nesiwäňde. Ine görüşüňiz ýalak öňünizde bir sanak mysal men viza alyp bilmedim. Ha, siz alyp bilersiňiz. Meniň öňürtü başga döwletleriň raýatlary da olar elbetde. Olar barýa, gönmen arkaýyn alyp durlar. Ýör aýly. Olar allylar. Alyp oturanlar bar. Maňa duşanan bir sanaky bir 60 ýaşyndaky bir garry aýal, dünýeden doýan aýal, bilemok menem ýerden saat 10-da girdim man. Kofesyny içmän gelipdir men ýa-memi ýüzüme şeýdip erbetläberetläber seredýä. Ay barlay diýdim mena tagam şo wagt görenimden ara umydymyzym bu maňa diýdim bermeýär wizany diýdim. Tagam görergen umydymyzym. Ýagny inni diýjek zadym şol. Ilki bilen Aňryk baraňyzda özüm köp videolar gördüm. Sizem şol videolary görüň. Hiççilik ýagdaýda gözüň başyň oýnamasyny näler ha? Şonýalyk baryp eýle-beýle garanjaklap durmaň. Birinji oçur gözüňe seredýärler. Ol adamlar, o taýda oturan adamlar, psikologlar. Eýem sen hemme hereketiňi gelmediňden öňürti saňa berip bermejekleriniň YouTube'da göremde 50% olar karar berýärler. Saňa viza berip bermejekler barada. Ondan şonuň üçin hem yalan sözlemäň hiççilik ýagdaýda dogruýyňyzy aýdyň. Çünkü ve sizin şo taýda meselem diýelim ki men 2020-nji ýylda siz şo taýda ýok men plan ýerde eýtýän, beýtýän ýok men öýlenmedik, eýle-beýle zat diýän bolsaňyz, ha şo zatdan hemmeden tak ýazyp oturanlar şo taýda ýazyp alyp galýarlar. Siz 2025-nji ýylda girseňiz hem siziň öňkü diýen zatdaňyz şo taýda durýanlar. Şonu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Şonuň üçin egerde araňyzda inni $760 çykdyjysy bar, kimde kim ha, şuna maýdyn maňa karta pabitan barmy, vizaň barmy diýip şo zatlaram soramadylar menden. Belki de bermejeginiň alamatdyr, şoň üçin soranlarlar. Hökmani suratda karta pabitan bolmaly ilenen bir ütköşük bir zat ýok-da. Ondan soň şonuň üçin meniň size berjek maslahatym, egerde araňyzda ine görüşüňiz ýalaky, meniň hem $760 item gitti, yüpüm gitti diýilşälaky, meňem $760 gitdi. Men gynanýanmy? Ýok, gynanamok. Näme üçin gynanamok? Çünkü men içimde bardy, arzuwumdy. Şoňa girip barlak görmek. Şoň üçin zerre kadar mena bar, pulum gitdi diýip gynanamok. Ha, egerde sen hem şo $760 mährinden geçişek bolsaňyz, onda problemi de girip barlak görüň, nisiwäňiz barlak görüň. Bu zatlaryň hemmesi nisiwe, hemme zat nisiwe. Ha, egerde
$760 men mehrinden geçecek diýenler ba bolsa, onda men pelwan dapa Instagram hasama ýazan. Birazrak gijrak jogap berer, ýöne jogap berer. Ýöne maglumat sormak üçin ýazýanlar ba bolsa, başga näme diýdi, eý diýdi, beý diýdi, başgadan bir sürü sorawlar welýär. Men o sorawlaryň hemmesini özüňiz türk dilinde ýa-da ors dilinde YouTube'da ba görüp bilersiňiz. Egerde hakykatdan hem siz $760 mehrinden geçecek netiben barılacak diýenler bolsa, onu ýazyn. Men elimden gelýän kömek eder we şu zatlar üçin hiç bir ýerde hiç bir konsultiga ýüz tutmaň, hiç kim ýanyna gitmeň. Barjy çykdyjyňyz $760. Dapa konsultik almydama näme diýä? Kimme zady öz bolşýala ki, himme zady nokot aýdyp berýänler we men şu aýdan maglumatlarymdan birji köpük artık maş çykdyjy çykýan da çyk biler. Başgadan aza çykdyjy ýok diýip bilen käwr okuwlarda depozit hökmünde $200 ýa $150 alınýan ýer bolsa bilemok. Ýöne menki Valencia College şonuň üçin hem onu görüp bilersiň. Men tölen şular. Onda näme? Hemmeňize birinji bilen size Polşa garaşýar, ondan soradan size Amerika garaşýar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Hiç bir bärde size gujak açyp garaşyp duranok. Polşadam, Amerikadam size gujak açyp garaşyp oturan eneň ataňyz, ýagny ata watan ýurdumyz Türkmenistan. Onu hem ýadyňyzdan çykarmaň. Onda näme? Saglykda nizip bolsa görüşýänçe. Köp sag bolun dostlar. Dinläniňiz üçin köp minnetdar.